Hawa eje. Ak eşikli. Hey, sag bol. Boldy gördüm hawa. Jylo, gowmy? Men seni şo ejeň diýýän gyzy, sen bilýäňmi şony? Hä, sen maňa öýlenmeli. Ýekeje minut. Alo. Alo. Eje. Bolsa şu gyz bol bula. Biz sag däl öýdýän o. Şo-şo, näme sag däl? Näme? Näme etýäň şuna sag bolmaz ýaly? Şuny edip bilermi? Aýtdylar, hawa, TikTok diýýän, TikTok diýýän, şo taýda oturýarmyşyn. Ýany ýok, oglum. Alýançak şo taýda otursun, alansoň öýde oturdarsyň. Aha. Terekenine. Sen meni restorana alyp gitmeli. Näme restoran? Bilýäňmi? La Casa. Sen meni getirdiň La Casa ýürekler gürleşýän ýerine. Ýöne sen maňa romantika edeňok. Wah ýürejigim, wah serdeçkam. Romantika et-de maňa. Alo. Alo. Nätdiň? Romantik etdi. Nämäň romantikasy? Şonam bileňakmy? Aňkow, ataň ýalak bolup. Nirde otyrsyň sen şu wagt? Kafede. Näme iýýäň? Tort. Bizim iýmeli ekeniň-dä, torty nirden alyp berdiň? Tort bolsa oglum, çemçeläpjik agzyna ber. Owadanlap. Hä? Hä, hä. Ha? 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 Aý. Ha? Aý. Ha? Ha? Ejemiň kellesi bir ýerde duranok-a. Alýançaň durmasa durman geçsin. Hä, bolýa. Hop. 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 Вчера что-то потерял, не помню что. Поэтому О, Мими, дорогая, как дела? Помню, что нашел. Вчера что-то упустил, о чем просил. Простил на все про все, хватило ли сил, меня, помню, посетил. Все кивают головой, время полночь, да ты со мной, я по знакомой завожусь. Неужели дежавю? Eje. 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 Bular uruşýarlar-a. Kaka, seni tanyş edeýin täze giýewim. Aaaa, ýagdaýlary gowudyr-a. Bulam däli, öýlenmek kyn-a. Çykarsana, efirde şuma 450 adam bar. Men size gowy täzelik bolar diýdim, ýadyňyzda bolsa. Men täze giýewim. Ema! Теперь давай танцуй! Что слушает тебя? Давай танцуй!